Owadan gijede owadan laýk arzuw edip. Ýaşlarymyzy öz orunlaryna oturdalyň hany. Goý göwnüne bu ajaýyp günde Söýgüli ýaşlarynyň mekanysynyň bilen Enejan jigimize şeýle söýgi aýdymlar söýgi sazlar bilen garşylalyň. Sag bol. Sag bol. Sag bol. Boldumy ýer tapyldymy? Gargaram bir sany ýer bar öyle ýerde, üç sany. Salam, Kalbymyň ýaşlaryna garşylan mähribanlar hemmäňize minnetdarlyk bildirýäs, hemmäňiziň bakyňyzda şeýle ajaýyp owadan toýlar bolsun. Mähribanlar, şu owadan gijede, owadan agşamda ine ömürlik ýazga geçirip ýören wideo operatorlar Myrat Ýazowyň, beýleki ýigitleň, suratçy ýigitlerimiziň adyndan toý tüýs ýürekden mübärekläp, mähribanlar şu taýda haýyş edýärler indi. Mähribanlar, şu owadan gijede, owadan agşamda, ynha, külli türkmen ilinde belli Maru Şahu-Jahan ilinden gelen Türkmenistan döwletimizde ýaşlaň söýgüsini gazanan Batyr Muhammedowyň Şirwan terzi estrada toparynyň adyndan, şeýle hem bir Kerki topragynda Hawa, bir mahalky akan ýerinden akarmyş aryk diýen men bu günki günde bir owadan toý mekanyň birinde, esasy toý mekanyň birinde bagt agşamsyny toýlaýan jigilerimize Bagt toý mekanynyňam, eýesiniňem, direksiýasynyňam adyndan toý tüýs ýürekden mübärekläp, şeýle hem ştada estrada ýyldyzlarymyzyň galyberse ştada Hawa, kerkili, lebaply doganlarymyz, sazanda doganlarymyz, hawa, Şaly Döwletşanyň, Polatşanyň, beýleki ýigitleň adyndan, ähli sungat ussatlarynyň adyndan toýy tüýs ýürekden mübärekläp, Mähribanlar, ýurdy belent çapyr diýýär, bir myhman ataňdan uly, ýazylan saçak ondanam uly, bir birek-birege hormat goýup, bir agzybirje toýy sowmak, bu hemmämiziň bir türkmene mahsus däpleň biri. Şu owadan pursatda geliň indi Gurdaştaýda Mekan bilen Enejanyň tutýan durmuş toýuny açyp bermäne hormatly agamyz, eger-de mümkin bolsa Döwran aga, toý mikrofonynyň başyna gelip owadan ýaşdan tutýan durmuş toýuny açyp bermegiňizi, hawa gutlap bermegiňizi biz sizden haýyş edýäris. Ýene bir gezek Essalamualeýkum Essalamualeýkum uzakdan gelen ýakyn myhmanlar. Gözel Lebap ilinde Amyderýa boýunda Kerki etrabynyň Daşlyk geňeşiniň Daşlyk obasynda hormatlanýan tirelenýän maşgalasy bolan Kulyýewleriň maşgalasynda hem-de Muhammetguly inimiziň Täzegül ýeňňemiň döwletli ojagyny bereketli saçagynyň başynda şu gün ogly Mekanyň söýen gyzy Enejanyň nika toýuny toýlap otyr. Gadyrly myhmanlar şu toýa Türkmenistan künjeginiň dört tarapyndan myhman gelipdir, hoş geldiňiz, saba geldiňiz, döwletli gapa geldiňiz. Gadyrly myhmanlar rugsat etseňiz Enejan gyzyň nika toýuny bysgymla diýip açmaga rugsat beriň. Muhammetguly hem-de. Täzegül gelneje täze alan gelniň ýyldyzy gowşsun, goşagynda goşa aran düýbür bolsun, şahada müň bolsun, gawun ýany gollasyn, bägül ýany amaçsyzsyn, durmuşlary sapaly bolsun, ta ömrüniň ahyrynda bir-birine wepaly bolsun. Adamzat ömründe bir gezek gaýtalan nika toýy gelen myhmanlaryň adyndan öz adymdan ýaşlara toýlaryny gutlamaga rugsat ediň. Bularyň nikalaram ebedilik hiç haçan çözülmesin. Gudalaram bir ýyllyk bolmasyn, müňýyllyk bolsun. Mekanam baran ýerine getirsin, tutan işini bitirsin. Şu günden bu ýana ýanýoldaş enejanam şol öýe rysgal-döwlet, bagt getirsin. Bulardan önjek nesillere atalary, eneleri uzak aýlar, uzak ýyllar gowulyp ýörmek nesip etsin. Gulpakly-da gyzlary bolsun, galpakly-da ogullary bolsun-da, ta bir-birine Ulalsyn kemaly we Watanyň halkyň ogly ýetişsin. Gadyrly myhmanlar, bulara sahy-sajagyny bersin, döwletli ojagyny bersin, göwsündäki maksat-myradyny ýeke-täk Allahyň özi bersin, bagtly bolsun. Toýlaryňyz gutly bolsun, nika toýuň açyk diýip söz beren sag boluň. Bagtly boluň, ýaşlar. Sag boluň, minnetdarlyk bildirýäris, minnetdarlyk bildirýäris. Mähribanlar, indi şu taýda Mekan jan, haýyş edýärler, bütin şu günki günde Kulyýewleň döwletli ojagynda, mähribanlar, bir Aga Mekan janyň ýanynda bu günki günde ýan ýoldaşy bolup duran Enejan jigimizi, Mekan jan, bir ýüzüni aça göreli-a-how, tap beren özüň ony. Hanam el çarpalyň doganlar, hemmämiz el çarpalyň! Berekella Mekanjan. Berekella. Hany mähribanlar, şu günki günde şu owadan pursatda, owadan gijede Mekanjan bilen Enejan jigimiziň tutýan durmuş toýuny Aga gutlap bermäne ekläp saklap Mekanjany şu durmuşa ýetiren hormatly dostumyz Muhammetjan şeýle hem mähriban gelnejemiz Täzegül doganymyza el çarpalyň doganlar onsoň toýumyzy ýaşlar bilen aýdym saz bilen el çarpalyň el çarpalyň hemmämiz Mähribanlar serediňä muňa Muhammetjana ogluny öýerýä diýilýä muň özüne öýerbermeli tüweleme. Muhammetjan, Allajan şeýle seň owadan ýaşamaňa sebäp bolýan gelnejem. Kimiň aýaly gowy bolsa, şoňam adamsy ýaş görünýär. Sag bol. Göreňok muny tüweleme. Sag bol gelneje şuny şeýdip saklaýanyňa. Geç hany Muhammetjan bileje dur käbäm bilen. Mekanjan, enejan gyzym, seret, tagzym ediň şulara. Şular ýaly eneň-ataň bolsa, neme, öýlenmedik oglanlar, ýüzüňize sylyň, durmuşa çykmadyk gyzlar utanan bolup ýüzüňize sylaýyň, bolýamy? Bular ýaly gaýynene, bular ýaly gaýynata tapmak pul beribem tapyp bolanok bulary. Salam hormatly myhmanlar. Şu gün ene oglum Mekan bile gelnim Enejanyň durmuş toýy bolup dur. Hoş gördük. Hemmäňize ine iýiň içiň toý oňatja geçireliň. Mekan bilen Enejan gelnimiňem toýuny gutlaýan. Bularam bagtly ýaşasynlar. Uzak ýaşasynlar. Şaşdym ine. Abraýly maşgala bolsun. Abraýly maşgala bolsunlar. Sizlerem ine bizi hormatlap gelenleriňiz üçin sizdenem minnetdar. Uzakdan ýakyndan gelen hemmeleriňize. Sag boluň Elçar baýlyň. Salam aleýkum uzakdan we ýakyndan gelen myhmanlar. Ilki bilen sizden hemmäňize köp minnetdarlyk. Uzakdan gelenler bar, ýakyndan gelenler bar. Obadaşlar bar, klasdaşlar bar, goňşular bar, ýaşlar bar. Ezzet hormatyňyz üçin, toýa gatnaşanyňyz üçin sizlere köp köp sagbolsun aýtýan. Saçakda duran duzlardan dadyp, lezzet alyp arkaýyn dynç alyňlar. Hudanyň nesip edigi bilen bu gün oglum Mekanjan bilen gelnimiz Enejanyň şu gün durmuş toýy. Bulara hemme ene-atanyň etjek arzuwlarynyň biri agzybir maşgala bolsunlar, durmuşda her hili ýagdaýlar bolýar, agyrlyk günler, şadyýan günler deň paýlaşsynlar. Obrasowy göreldeli maşgala bolup ýetişsin. Eden arzuwlaryna Hudaý Allajan özi ýetirsin. Özleriniň arzuwlary bardyr ýüreklerinde. Hudaý Allajan ýetirsin. Toýlary toýa ulaşyp. Şunýa toý hemmäňize miýesser etsin. Arkaýyn oturyňlar, dynç alyňlar. Gelen bagşylar bar Marydan sizlere osoby sag boluňlar Alla ýalkasyn. Uzak ýoldan gelipsiňler. Aşgabatdan gelen ýegen bar. Bagşy nesip bolsa orta gyzdyrar. Şoň üçin şu gün dört sagat, bäş sagatlyk toýda ýadawlygyňyzy çykaryň, arkaýyn dynç alyňlar, gülşüňler, gürrüň ediňler. Sag boluň ýene bir gezek hemmäňiz Alla ýalkasyn. Hemmäňize nesip etsin şu ýaly toý. Sag boluň. Muhammetjan, Täze ýyl dogan. Mähribanlar, geliň bizem ähli myhmanlar bolup, Batyr Muhammedowyň estrada topary bolup, Wideo operator bolup galyberse şu taýda toý mekanyň eýesiniň adyndan Muhammetjan bilen Täzegül käbäme-de geliň Kulyýewleň adyndanam arzuw edeliň bulara altmyşda aldyrman ýetmişde ýetdirmän segsende sermemän togsanda togalanman ýüzde ýüzleşmän ýeneki günlerde-de agtyk çowluk ýuwluk gowluk geňlik toýlarynda didarlaşmak miýesser etsene Muhammet bilen Täzegül gelnejeme şöhrat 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 bolsun. Sag bol sag bol haýdan geldiň. Geliň indi mähribanlar ýaşlaram orta çagyryp bir indi azajyk ýürekselip bir düşek edinen bolsaňyz hemmämiz Batyr Muhammedowyň estrada topary Şirwan perde iň ajaýyp owadan aýdymly tans sazlar bilen Hemmäňizi höwes bilen tansa çagyrar, Batyr Muhammedow eger-de mümkin bolsa owadan ýaşlaram bir toýy mübärekläp berseň, yzyndanam bolsa mähriban myhmanlaram tansa çagyryp berseň biz sizden hoşal. Ýene bir gezek hemmäňize salowmaleýkim mähribanlar, agşamyňyz haýyr bolsun mähriban owadan ýaşlar, ine hoş gelip ýetişdiler. Hemmäňiziň ojagyňyzda, hemmäňiziň saçagyňyzda şeýle toýlar kän bolsun mähribanlar. Ýaşlarymyza etjek arzuwymyz, ilki bilen-ä Mary ilinden getiren gyzgyn salamymyzy owadan ýaşlarymyza hem-de şu taýda oturan hemme mähribanlarymyza ýollaýas. Hemmäňize Mary iliniň adyndan gyzgyn salam bolsun mähribanlar. Elmydama owadan, asuda, ajaýyp ýurdumyzda sungatymyzyň, medeniýetimiziň hak howandary Gahryman Mähriban Arkadagymyzyň saýasynda şeýle toýlar, şeýle ajaýyp agşamlar kän bolsun mähribanlar. Ýaşamyzyň her bir güni Mekan jan, her bir günüň şu günki ýaly geçsin, başga arzuw gerekýär. Ine mähriban ýaşamyza etjek arzuwlarymyz. Geliň inem şu gün ýene bir gezek toý eýeleriniň adyndan, Mekan janyň adyndan hemmämizden arzuwymyz şu diňe iýeliň içeliň tans edeliň şu gün ýaşlarymyzyň toýuny ýatdan çykmajak edip geçireliň. Siz üçin mähribanlar tans aýdymlar hem-de diňlenýän mylaýym aýdymlar ýerine ýetirileris. Islendik aýdymlaryňyzy bize haýyş edip bilersiňiz. Häzir bolsa tans etjek mähribanlarymyz tansa çykýar. Tans etmeýänleriň hemmesini toý eýeleriniň adyndan saçak başyna çagyrýar. Seçýär. Dowam edýär. Gitdik. Durmuşymyň manysy sen, ömrümiň ýarysy sen, Asman ýyldyz, aý gün olaryň barysy sen. Durmuşymyň manysy sen, ömrümiň ýarysy sen, Asman ýyldyz, aý gün olaryň barysy sen. Aýdyň aýdyň aý ýüzüňe baksam Janym bileje söýüp bagta ýetsem Janym seni janym sözüňe gurbanaý Men bu ýüregime seniň söýgüň dermany Heý janym seni janym sözüňe gurbanaý Men bu ýüregime seniň söýgüň dermany Durmuşymyň manysy sen Ömrümiň ýarysy sen Asman ýyldyz aý gün olaryň barysy sen. Durmuşymyň manysy sen, Ömrümiň ýarysy sen. Asman ýyldyz, aý gün olaryň barysy sen. Durmuşymyň manysy sen, Ömrümiň ýarysy sen. Asman ýyldyz, aý gün olaryň barysy sen. Ýürek ýürekde hiç sensiz ýaşamaýar Kalbym ýakar şu söýenleriň aýrylmaýar Ýürek ýüregi ýakar durar dertli duman Başga sataşan günüňden başymda duman Ýürek ýüregi ýakar durar dertli duman Başga sataşan günüňden başymda duman Durmuşymyň manysy sen, ömrümiň ýarysy sen Asman ýyldyz aý gün olaryň barysy sen Durmuşymyň manysy sen, ömrümiň ýarysy sen Asman ýyldyz aý gün olaryň barysy sen. toýlar bolsun, şol toýlarda mähribanlar siz boluň. Bu ajaýyp gijede, owadan gijede. Şu ajaýyp gijede indi mähribanlar mübärekläp bermek gezegi. Eger-de mümkin bolsa, eger-de mümkin bolsa şu taýda Mekanjanyň dogany Ajap barmy? Ajap gelip ýetişen bolsa, intek gelenokmy? Onda bu taýda Muhammetjanyň aýal doganlaryna, gelnejelerine gezek geler. Soň Ajap jigim gelensoň mübärekläp berer. Şu taýda Muhammetjanyň mähriban aýal dogany, aýal dogan diýlende iň ýalňyz wagtyň aýal dogan küýseler. Ylgap ýola çykylar, dogan gelýä diýilse, nogul nabat seçiler, dogan gelýä diýilse, aglasa enem aglar, galany ýalan aglar. Ene ornunda durýan mähriban aýal doganlar. Eger-de mümkin bolsa Gunça, Aýna, Gözel, Çemen. Şeýle hem gelnejelerimiz Sülgün, Gülşat, Maral şu ajaýyp gijede, owadan gijede Mähribanlar, şu owadan gijede, owadan agşamda ady agzalan mähriban aýal doganlar, Gunça, Aýna, Gözel, Çemen, gelnejeler Sülgün, Gülşat, Maral, eger-de mümkin bolsa kän garaşdyrman toý mikrofonynyň başyna gelip, toýy mübärekläp bermegiňizi haýyş edýäris. Bilmekler galatçylykmy? Söýgi bolmadyk bolsa, elwan güller öçmezmi? Söýgi bolmadyk bolsa, şygryýetiň çyragy, Meňli gyzdyr geregi, dörärmidi Pyragy? Söýgi bolmadyk bolsa, söýgüli gijede, owadan gijede mähriban aýal doganlary, mähriban gelnejeleri, Eger-de mümkin bolsa bu ajaýyp gijäni, owadan gijäni mübärekläp berseňiz, biz sizden hoşal bolardyk. Munça dogan, öňürti gelnejelerinden başlardy, aýal dogan ýakyn bolýar, bu senedem gelneje agalaryna ýakyn bolup durdy. Hany onda gelnejeler geleliň. Şu owadan gijede, owadan agşamda, mähriban doganlar. Geçiň gelneje, hä, tüweleme. Men onda. Hormatly myhmanlar! Mekan bilen Enejan gelin toýuňyz gutly bolsun! Hemişe şu günkiňiz ýaly gülüp, iň owadan bolup gelinleriň biri bolup ýörmegiňizi arzuw edýän. Muhammet hem-de Täjegül gelniňiziň, ogluňyzyň bagtyna guwanyň, agtyk söýüň, çowluk söýüň, agtykdan agyl, çowlukdan çadyr ýasap, ömrüňizi goşaňyzda goşa garap, bagtly boluň. Salam hormatly myhmanlar! Şu şatlykly pursatdan peýdalanyp, Mügürji Mekanjan bilen gelnimiz Enejanyň şu günki gurup oturan bagt nika toýlaryny şahsam öz adymdan hem-de şu toýa gatnaşyp bilmedik Maýsa eltimiň, Jumägül eltimiň, Rozymyrat Ýüwürjimiň adyndan tüýs ýüregimden gutlaýan. Gutlamak bilen sizlere ynsan ömrüniň altyn diregi bolan polatdan-da berk jan saglyk, işleriňizde üstünlik, okuwlaryňyzda üstünlik, mydama bagtly bolup ýörüň. Sag boluň sözümi. Sag bol gelnejeler Taňryýalkasyn minnetdarlyk bildirýär. Hany indi bir ýandan aýal dogan. Ulyňyz Gunça gerek? Ha, hany Gunça dogan başlaly bir ýandan. Mähribanlar, bir adam toý edende begenýär. Hemmäňize-de şeýle toýlar nesip etsin. Bir gutlap bolansoň, bu adamyň bir begençli pursaty, iň alýan zady dahot ýaly el çarpmany ýatdan çykarmalyňlar. Hemmämiz bir gülşüp el çarpalyňlar. Hanym. Sag boluň söz bereniňiz üçin. Inimjan, Mekanjan inim, gelnim Enejan. Şu gün tutup oturan bagt toýuňyz gutly bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Hernä eden arzuwlaryňyza ýetiň. Näme, gelnejem bile agam, gelni bile ogluna diňe guwanyp, agtyklaryna begenip ýaşasyn, Allajan.